Hormatly aýdymsa söýjüler, mehriban dinleýijiler, sunuwaty şagyrlar, söýjüler biz her gün Oleti Lapa bile Çeşif Media Studiosuna aýdyşymyzy ýaly bugün bolsa bagşylan sunuwat ustadlarymyzyň aýdymlaryny, eserlerini, sazanlaryň sazlaryny ýetirersip habar beripdik. Bugün bolsa ustad janly aýdym aýtmakda ustad bolan Maksat Nurliýew. Biziň owadan sahnalarymyzyň owadan bede bolýan ýaş zekili estrada gitara sunuwatynda da ustad bolan, gitarada da aýdymlaryny internetiň üstü bilen size ýetiripdik. Bugün bolsa ýöriýte maksady gepleşigimizde Çeşif Media Studiýamyzda çagyrdyk boljakan dogry. Şoň üçin maksat şu günkü ajaýyp her günkü owadan kanalymyzda canly owazlar YouTube kanalymyzda we beýleki kanallarymyzda sen aýdymlaryňy dinleýän dinleýijileň islew boýunça şolaň haýyşnamalary boýunça sana habar beripdik. Sen bolsa bugün öz orkestrýň bilen, oglalaryň bilen, sazanlaryň bilen, alypalar bilen bilelikde gelipdiň. Bir özüňe bilmäsiň biz begenler ýan zat Türkmenistan atgynyň artisti Usat Galypamyz Agmrat Ögüzmämedow bilen gelendigem biz diýsen begenler ýa hormatly viziýa görüjüler, hormatly canly owazlary dinleýijiler. Maksat sana bir näçe sorawlar bolar. Sen oňa berk taýýarlyk görüntek. Ole silap aýtjak goýjak zatlary we biziň hormatly dinleýijilerimiz sebäbi biz Çeşif Media Studiýamyzdaky canly owazlary bilelikde alyp barýas, her gün bilelikde goşgulary ýerine ýetirip berýäs.